Dostlar kanala hoş geldiniz. Yine size sattık motor sorayan dostlarımız için yine kara 200'lük Divitli King Pro diyen Divitli emme da noldan täze koyulan motor taýyn ýagdaýda knopka asardan rahat otlantu. Bu Divitli 200'lük baha täze buldy 14.000 oňuşda. Görüň özüňiz. Eýeň nomeryny belläp kesip motor taýyn ýagdaýda. Görüň. Otlarym görkezden häzir. Asadan otlantyr motor. Emre sıralarda atlar yanıptır. Ark göğüm satılıyor göğ. On Divitli 150'lik Fekon Divitli. Zavod Fekon Divitli. O baha tarafından 110'li. Ol dokumentalni. Onda da 10 var motorda. Olam täze paket var emradi. Taýyn ýagdaýda alyp türbermeli. Olam asar knopka emradi işläp dur. Iki motorda da 10 var. Dokument oraya için dokument almış o. Ente geçen kan kilometre yok. İkisinin arka düğün çıktı. Ente paket o. Belki biraz turuldu. Kat turulmedi ente. Görün özünüz. Yapalım maşinlerin videoları gelir. Maşin mağazalarında adam videosu gelir. Ne yapalım? Bu kadar izin çıkaldı. Görün hem yerlerini anıqlap. Özünüz yakından hem görkez gowjalap. Tekerleri hem paket täzedir. Alıp şu motorları ikisini de sürece yok sürüvereyim. Görün ne halatınız. Ağırlaşasınız. Maşin videolarım netip bodu gelir kanala. Kanala da on like koyun. Bilen al netip bodu kanala çok video gelir. Taş doğrunu o da korkur. Oğluyla gördüm. Taýyn ýagdaýda sen. Dokumental gerek diýdiňiz arky habarlaşýaňyz. Derken nä täze. Şunda da oňuşla. Ne ýa-da bagajly ugan Fekon diýerler. Fekon Pro diýip elektron 150'lik. Baha 17 diye täze buldum. Köne de hede meşgul oňuşlamna da bir de taýyn ýagdaýda. Hemme de noldan paket işläp dur knopka motor. Şu motorda da lalas ýagdaý bardyr. Tek geçen kilometre atmaz. Sürülüp ýaňy asfaltkadan çykan motorlar. Görün haýsyny alasyňyz nomerini belläp geçerim. Şu motorda da ağırlaşyp bilersiňiz. Görün anyklap üstüne haýsyny alasyňyz bärkä gara ugan diýilýär. Ol ýa-da ýaga diýip duranam. Hemme zat noldan. Arka Fekon ýa-da dut Fekon diýilýär arka.
Göwe. O dokumentalny. Görüň haýsyna alasaňyz nomerleri belläp geçer.